Türkmenistanyň hastahanalaryny saglygyny bejerýänleriň daşky görünüşine bir talap girizildi. Ýurdun käbir etrap hastahanalaryna hastalar belli bir görünüşli eşikleri geýmeli boldy. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary bu täze düzgün barada habar berýärler. Türkmenistanda hastahanalarda hastalardan indi adaty türkmen eşiklerini meňzeş belli bir görünüşli geýimlerde bolmak talap edilýär. Bu talap aýal gyzlara da erkeklere de degişlidir. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä hastahanalarda bejerige alýan ýa-da aýal gyzlaryň giyin köýnek giýmegi we hemişe kellesinde uly bolmadyk ýalyk atynmagy talap edýärler. Aýal köýnekleri giň we uzyn bolmaly, paxta matadan tikilmeli, ýeňi orta uzynlykda bolmaly. Ýöne köýnegiň ýakasynda adaty nagyşly ýaka bolmaly däl. Erkek hastalar gysga, ýeňli ak paxta futbolkalary we türkmen gyýma balaklaryna meňzeş gara balak giýmeli. Hastalar bu giýimleri öz ýany bilen getirmeli. Täze baran hastalaryň daşky görünüşe edilýän talaba laýyk bolmasa olaryň ketilhana ýerleşdirilmezligi mümkin. Ketilhanalarda ýatan ýataglara bolsa 2 güniň içinde täze eşik getirmek barada duýduruş berildi. Inni hastahanalarda näsaglar saglyk ýagdaýy barada däldi, eýsem daşky görünüşleriniň hastahananyň täze talaplaryna laýyk gelmegi bilen başagaý boldular. Lokmanlaryň ýerden hastalary barlamak üçin aýlananyny aýarlar onu başy ýaglykly garşy almaly. Şeýle de zenanlar ähli amanlara, sanjymlara we masajlara ýaglykly gatnamaly. Näsaglara täze talaplary bilen razylaşmasa, öýlerine gitmek duýduruş berildi. Dip azatlygyň çeşmelerinden biri gurrun berdi. Habarçylar hastalaryň daşky görünüşine bolan täze talabyň diňe türkmenleri däldi, eýdem ähli milletli näsaglara degişliligini bellediler. Ýörite geýim talabynyň tutuş ýurda degişli boljagy ýa-da belli bir vilayet ýa-da etraplar bilen çäklenjegi entek belli däl. Azatlygyň habarçylary şu wagtda çenli bu talabyň vilayetleriň birnäçe etrap kesilhanalarynda bardygyny habar berdiler. Kesilhanalaryň birinde hastalaryň geýimine degişli talabyň girdilmeginiň sebäbi Saglygy saklaýyş ministrliginiň barlygy bilen düşündirilipdir. Beýleklerde munyň ýokardan edilen buyruk dogaýdylyp sebäpleri düşündirilmändir. Ondan öňe Türkmenistanyň hastahanalarynda näsaglaryň daşky görünüşi barada hiç hili gadagançylyk ýokdy. Ýörite eşikler talap edilmärdi. Hastalar adaty gündelik eşiklerini giýýärdiler. Ketilhanalarda hastalaryň köpüsi sport eşiklerini amatly hasaplaýardy. Şol wagtyň özünde de ýurdun hastahanalarynda näsaglary saklamak we bejermek şertleri kynlygyna galýar, dermanlar ýetmezçilik edýär. Hemişe bolşýaly hastalaryň özleri derman getirmeli. Onkologiyada ağır hastalar üçin derman seriştelerinin yetmezçiligi var. Näsaglar ağırdan ezir çekýärler. Adaty ağır dermanlary olara köplenç kömek bermeýär. Käbeler bu dermanlary ýakynlaryna satyn almak üçin para berip öz howsarlaryny ağırdan halas etmeli bolýarlar. Dip azatlygyň sebit hastahanalarynın birindäki çeşme taýdýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary hastahanalarda näsaglara berilýän dermanlaryň sanawynyň häzirgacha çäklidigini aýdýarlar. Adatça hastalara agryny köşeşdiriji serişteler valeriýany vitaminler berilýär. Gerekli dermanlaryň köpüsi köplenç tanyşlyk üstü bilen ýa-da para berip alınmaly bolýar. Ketilhanalarda ýatan näsaglar öýlerinden nahar hem getirtmeli bolýarlar. Bu şertlerde ýörite eşik talaby gyssagly lukmançylyk kömegine mätäç adamlar üçin goşmaça çykdyjylary we aladalary göz öňünde tutýar. Bir ýarym aýyň içinde geýim talaby Türkmenistanyň ähli aýal irazyna täsir ýetirdi. Döwlet işgärlerinden başlap mektep ýaşyna ýetmedik çağalar häkimetleriň geýim talabyna boyun bolmaga mejbur edilýär. Çağlar baglaryndaky körpelere Hollywood'un multfilm gahramanlarynyň suratlary çekilen eşik giýmek gadagyn edildi. Häkimetler bolup geçýän ýagdaýlara agzamaýarlar, öz talaplarynyň sebäplerini açyk düşündirmeýärler. Girdilen talaplar baradaky görkezmeler dilden berilýär. Talaplaryň ýerine ýetirilişine häkimetler, edara ýolbaşçylary we polisiýa işgärleri gödökçilik edýär. Bu aralykda şäherleriň köçelerinde polisiýa ýaly gyzlaryň daş keşfine degişli talaplar esasında olary saklamagy dowam etdirýär. Şoňlar Türkmenistanda aýal gyzlara jerime sedi bar bolmak ýa-da polisiýa bölümine kirilmek üçin ýüzüne boýak çalmak, dyrnagyny renklemek, dar köýnek jeans giýmek ýa-da erkek adam bilen el tutuşup ýöremek ýeterlikdir.